Ha? Teker çalyşmana bizanmy? Bolýa-da geläý-dä o bärik gel bir gün. Geläý-dä. Näme? Maşyn alma. Senmi? Senmi? Hawa men. Şu maşyny aldym. Oýnadýaňmy? Hawa şony alşym ýalam satdym. Aý waý. Alanda soň näme üçin satýaň ony? Ha? Satmaly boldy, aldym ony. Sen haçan alyp ýetişdiň ony? Ha? Haçan alyp ýetişdiň? Ne oýnadýaňmy? Aldym, alşym ýaly satdym, düýşümde aldym adam. Eýesi gyssadam ony satdym reski. Huşuň alan ýaly gürleýäňmi maňa? Şeýle özüň ör alan ýaly. Ömür Allah bergeli ala. Şu gün ýataýyn, başga olsun, gowusyny aljak. Onam alyp gaçjak soň berjek däl ony. Berjek dämi? Şu gün gowy düýş görýän. Haç tekere. Bar bergiňden çykdan ömür Allah bergili. Berdimi? Beren o hyzmat bolup berdi. Görsün aldy, täze aldy, bar. Çalş. Ömür darmaýa da bilim.